Bir gezek toya taýýarlanýardym. Parikmahra bardım, hemişeki ýaly saçmy daratmak üçin. Sonra bir gelneje geldi ýanyma. Ýanyna da ýaşajyk ogly bar. Oglum bir gatken arzu etdik. Ýekiji oglum bar. Şu oglum toýuna sen aýdym aýdyp bermen gat isleýärdi. Menim spesiýalyma seretdim kalendaryma diýen çislolaryny 2 ýerde toýumuz bar ekeni. Şäheriň iki restorandan biri-birinden biraz uzagrak restoranlar. Ondan kirlenimde genije mesle umyt bermäň ýetişmeýän idim. Sebäbi ikinji toýdan çykyp restoranyň daşyndaky parkowkadan maşyna alyp köçe düşýänçe 25 minut ýaly wagt gerekdi restorandan çykyp. Onuň üçin men umyt bermäýin ikinji toýdan çykyp gelýänçe meýämtiň toýuny utaraf. Şoň üçin gynalsam ýetişip bilemok diýip gaty gynandım bark bilmeýän. Sebäbi ejesine şu jogaby aýdyp durkam ogly gözüni ýaşartýardy. Soňra bagam men gatken ýylar etdim, gelseňiz beýenerdim diýdi. Janjygym barasym elä gatsy bagtly desem elä beýenleresem elä ýöne ýetişmeýän maňa dogry düşünüň diýdim. Gynandylar, menem gynandym. Käşke boş bolsam, şo gelnejäni beýendirsem, ogulçygyny beýendirsem, sebäbi olar hemişeki adaty klientler ýaly däliller, olar gaty ýürekden isleýäni gözlerinden bildirýär-de. Gara o ýagdaý şo taýda gutardy, şo diýilýän çysloda biz toýa bardyk. Sahnada Murat Öwelov diýdiler. Menim aňrym öwrlenmek başlan bolýan. Ýaşy jambo he, jambo. Ondan aýdyma başladyk. Aýdyp durun 45 minut aýdym aýdamyzdan soň ýanymdaky dostum geldi-de Murat dedi ýalňyş toýa gelipdi. Ay ne ettin aýdyp telefonumy seretýän 20-den känrak proporsiony o toýdaklar. Ýalňyşyp barlayan toýlar aslynda kän bolýar. Ol bolup biljek ýagdaý ýöne şu taýda başga bir täsin bir ýagdaý boldy. Menim şo ýalňyşyp baryp 45 minut aýdan toýum şol gelnejen toý ekeni. Olar geň altylar. Murat bize sürpriz etdi. Gaty ütköşüp duýgu boldy mende. Ondan soň beýleki toýa da bardyk. O toýumda bolýat närdäçilik bildirmediler. Diýilen wagtyndan ýaşlar çykýança aýdym aýtdym, adetdim. Soň oturup kirýän. Hakykatdan hem olarym isläpdi, menem ýüregim bilen isläpdim şonuň toýuna barmagy. Nesibe diýilen zat ajallanam tiz gelermiş diýip bir söz okapdym. Şo dogry bolmaly.